Şunun bilen mi? Salam. Ha, ne yaptın? Sen şunun bilen şu maşını alıp gidecek olan meni. Aklım ne maşin bolna näme? Bu zatlar hiç yıl gıdıklar, nesip bolsa az kabr edeydi, men işlem yoluna olup gitsin. Täze maşina alırsa. Benim işe de savur et görünür. Görmen sana burada attıralım iyi mi? Sen ilk normal maşını alıp Can, yine men sana iyi merak getirdim. Bu ne yemek? Ulyalca füze, yağza fraşka. Ne oynayacağım mı? Bu ne şabır zat? Ya dedim men. Normal kafe alıp gidecek değil mi senin meni? Bollu men öyküdeydi. Kiçi bollu ne? Bana canım etme istemezsem yazma. Baribir sen men isteyen zatım berip bilen o. Ne, doğru. Arzular niyettim ha. İstemem uğruna arzumdaki maşinimi aldım. Biznesimi açtım. Yöne yekizli bir isteyen zatım var. Yöne bari isteyen zatım var dost. Sevgilim, yani kıyın günümde, senin günümde yanımda bolarım bolmam, son barnak kurasın beni. Men sana isteyen pulun verce. Ne? Ulan maşini açarım. Ne dost barlayın da. Validov, neyse ne koyun bon. Halı beni nereye gitti? Baram sanırırsın. Başarıyım da bana onu var. Alo. Bakalım. Tamam, karışıp yatıp kalktığına kıyım tayinlayına çıkken bir minut. Öydeki millan kayolum bir yer gittiraya gelmen kajar. Bir yer park kaytın deyip bakanı durmuyor. Kör bari yanına. Yatıp kalktığına olama karış yandırıyor. Deven kim bilen uğraştın? Daha sağlanlar lay. Bir yere gidelim. Azıcık gece alma yatıp kalktığına. Men yanımda kandasın jana denne beýdik yüzüňi ütgän okmy sen? Ala böyle şuň yüzüňi ütgän ýa-mı? Ona hen yüzünü yıkaya diyen ayıp. Näme diýjek bolýaňa? Men näme diýjek bolýanym, sen özüň gowulýansyň. Dün akşam telefonuň öýde goýup gidenin ýadyndan çykdyýan. Hiç zat bilmeýänlerini aýtma maňa. Hemme zat bilýänlerini men. Ýöne çağalarymyzyň hatyrasy üçin gözüm ýumaýan. Devenç, maşgalan dargamagyny istemeýän bolsaň, senden ul haýyş edip aýtjan. Wagtyň bar, kamaşgalan bilen ýaşamagyna uğran. Salam. Men 46 ýaşymda. Durmuşdan ýadadım. Käwatdan öz janyma gasset esim gelýär. Siziň ykballar atly sahypaňyzda kerkilik barly zinanlary diňledim. Menem ýaraýyn edim. Salam Gülalakçan. Garaz men okuw gutardym, kellämde diňe okuwa girmekdi. Ýöne kakymyň was kesel sebäpli, hem içki sebäpli ola okuwdy. Toýa tomgada arkaýyn çykyp bilmeýärdim. Ýöne ejem işlän soň tekstili şüweyna ejemiň ýanyna zordan işe saldy kakam. 3 ýyl işläp berdim ejem kakama. İşläp berende uğurlamam gün vermeýärdi. Irgitdi, geç geldi deyip ejeme de maňa da azar baryn berýärdi. Öýümizde diňe goh galmagallay.
Men çydap bilmedim. Ahiri bir gün ukuştum. Yönü ölmeyen kaldım. Ajalın yetmese ölüm yoktuğunu şonuna göz getirdim. Ay qarad iyi biçimde kıyınrak su bilen geçirgen 21 yaşadım. Şonu meni durmuşa çıkardılar. Doğrusu zorluk yoktu. Görüştüm. Yönü okuwa salmanlıklar üçün ne aradıydım. Kellem katı güçlü. Baran yigdime men yağdayımı ayttılar. Olam radi bolupdur. Sebebi onun öldürmüşünü bir kıydı alıp kaçıp getiriptirdi. Onam derrew öýüne gelip gelmänkäne ýygyny alıp gidipdirler. Ýöne dullälligini aýtdylar. Menem ay bolýa diýdim. Şeýdip toý etdik. Gowy ýaşap ýördik. Bir ýyl boldy, toý eden bize kıydym boldy. Şondan soň men ýuwuşlyk bilen aňyp başladym. Ýollaşymyň agdy hap ekeni. Üstü soňa çalyp başlandy. Kän kösendim. Anha geçer hemmeydi de bar deyip özüm köşeştirip başladım. Doğru o zatlar geçti. Şey deyip adacığım arkayındaşıp yaşap başladım. Oğlum molly. Ýöne soň ol içip başladı. Azar verip urup söwüp başladı. Anha düzeler deyip çıdadım. Gıydym durmuşa çıktı. 2 tancak agtygym var, Hudaýa şükür. Oğlum 9-njy klas. Inni goýanmaly wagty. Ýöne düzelenok. Inni 46 ýaşymda ýöne şu wagtym durmuş ýada diýär. Käte bir özüme kassedeýinim diýär. Ýöne ajalyň yetmese ölüm ýokdugyny gözüm ýetip dur. Ennem ýollaşym bir aýal bilen gurlaşan bolýar. Bu bolsa maňa hasam agyr diýdi. Şunça ýollar geçdik. Şunça wakalar geçdik. Ýaşdan soň Allah jandan diňe giňlik dileýär. Şeýle durmuşda nähil ýaşamaly, nädip ýaşamaly bilemok. Naçar gyrlara bagyt dileýär. Garaz şeýle durmuş hiç kimeden zat değerler. Benim bir naçar başlan. Sizin bağlar sahipaňyzda men durmuşmada belki seslenerler. Ne hilegem olsa içiň dökseň ýeňleýän ekeni. Başla.